Topolongdun künösü toğdan dağın çoň bolat, topolongdu toktatyp toba kıluu oň bolat. Çoň çylçatakdan kiçinekey yntymak artyk. Çoň duşmandykdan kiçinekey tuğandyk artyk. Miň dosuň bolsa azlyk kılat, bir kasyň bolsa köptük kılat. Kastyk kelечegibizge eň çoň ziýan, dostluk kelечeg üçin eň çoň paýda. Kagylışdan kan çıgat, topolong çylçatakdan can çıgat. Kagylış bolar bolbas sebeplerden bolan bolat. Eki өлkö kagylışsa orta jelde karapaýym kalk kırılat. Ekinci Dünya Soguşda eki dow kagylışyp orta jelden karapaýym elden 50 milyondan aşyk adam kırılıp ketken eken. El başçılar dostlaşsa baktısı bolat kalkının. El başçılar kastaşsa azabı bolat kalkının deydi. Dostluk başçılardan dostluğu menen birimlik yntymak tynçlyk bolat. Başçılardan kastaşuusy menen köpdögön çylçataklarlygyn paýda bolat. Allah Taalam başçılarybızga dostluk bersin, yntymak bersin, imandarlyk bersin, bir-birini düşünüşüp, ýyry oturup, tüs keňeşip, çegara meselesini çeçip alysyn. Allah Taalam jeňil kılsyn olarga. Yaxşı adamda kastyk bolboýdy, jaman adamda dostluk bolboýdy. Kursagy aç, kuruşat, akyly az, uruşat. Adamyň alsyzy uruşjak bolat. Adamyň akyldosu yaxşylyk işlerde tyrışjak bolat. Bir günü uruş bolgan jerde 40 günü bereke ketet. Kaysy jerde uruş bolsa, anın arty jakyrçylyk, açkaçylyk, kedeyçilik, tarıçylyk, köpdögön kıyınçylyklar bolat. Kaysy jerde yntymak, birimlik, tynçlyk bolsa, al tynçlykdan arty, yntymak, birimlikden arty tokçuluk, kenençilik, yaşawanın jeňilçiligi bolat. Allah Taalam өлkөbizge yntymak bersin, tynçlyk bersin, birimlik bersin. Taş atkanga aş atkın, taş menen urgandy, aş menen urgun. Ataňdy öldürgünge eneňdi alyp bergin deydi Kırgızda. Er jigitlik eň ýaxşy sypat jamandyk kılganga jakçylyk kıluu. Kural kötergünge kol köterip Allah hidayat ber, iman bergin, toğra düşünüp ber dep dua kılıp jakşy tileklerdi kıluu bu eň jakşy nerse bolat. Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den fitna, uruş, gat ýeşilүү bir kança wasiýatlar bar. Uşular menen bölüşek etsem, Abu Hurayra radıyallahu anhu riwayat hadiste Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtat: "Satakunu fitan." Gelecekte köpdögön fitnalar bolat, dürbölöň, topolong uruşlar bolat. Ошол урушка барып катышканга караганда катышпаган адам жакшыраак болот. Уруш жака карап баскан адамга караганда ал жака баспаган адам жакшыраак болот. Урушка карап тик турган адамга караганда тик турбай отуруп алган адам жакшыраак болот. Уруш дебүйүнөн чыккан адамга караганда урушту эңсебей үйүндө отуруп, Аллах тынчтык бер, ынтымак бер, уруштун отун бас деп дуа кылган адам жакшыраак болот дейт хадис маанисинде. Jalil radıyallahu anhu riwayat Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Menden keyin seler kapyrlykka kaýtyp ketpegile. Kebiriňerden moýununa urup, uruşuga, kapyrlyk bolgan körünüşke barbagla" deydi. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge kelgenge çeyin ýyl saýyn, ay saýyn uruş bolgan. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem tynçlykdy ornatуу üçin, el başyny biriktirүү üçin, elden yntymakka, birimlikke alp gelүү üçin meňnet kılıp ötdi. Emi kayra oşondoy köpürlük körünüşke kaýtpagla, uruşpagla dep bul hadisinde wasiýat kılgan. Miqdad radıyallahu anhu riwayat kılat. Paýgamber sallallahu aýtdy: "Inna sa'ida liman jannabal fitan." Uşul sözü 3 jol gaýtaryp aýtdy. Çyndygynda baktyly adam fitnalardan, dürbölöň, çylçatak, uruşdan alys bolgan adam. Çyndygynda baktyly adam fitnadan alys bolgan adam. Çyndygynda baktyly adam uruş, fitna, topolongdan alys bolgan adam dep aýtdy. Abu Hurayra radıyallahu anhu, Burayda radıyallahu anhu riwayat kılat. Paýgamber sallallahu aýtdy: "İmandy adamdy öldürүү Allah Taalanyň aldynda dünýäniň kyroosundan dagyn jamanryk. İmandy adamdy, musulman adamdy öldürүү Allah'tın aldynda dünýä kyrap ýok bolup ketýärsinden dagyn jaman iş." Abu Hurayra radıyallahu anhu riwayat kılat. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Inni nuhitu an qatlil musallin." Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Çyndygynda men namaz okugandardy öldürүүдөн tyýyldym, gaýtaryldım" deydi. Hudaý dep işengen Allah Taalaga namaz okugan adamlar meni uruşup alарды öldürүүдөн Allah Taala tyýyw salgan bir haram iş. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Abdullah bin Mas'ud radıyallahu anhu riwayat aýtdy: "Musulmandy sögүү bul fasykçylyk, fasykdyk. Musulman men uruşuu bul kufurlyk." Musulmandy jek görüp, muna eki musulman unuturuşdu, ýa-da alарды ulutdy, jalpy ulutdy jek görüp, alарды sögüp ýürүү bul fasykdyk eken.
Alan men barıp uruşu bu küfürçülük deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Taala barыбызды uruş, fitna, dürbelen topalandan saktasın. İki el ortasına ıntımak, birimlik, yaxşı düşünük, dostluk bersin. Allah Taalam jalpy Kırgız elibizdi bölünüp jarlylardan saktasın. İki yüzlülükden saktasın. Jaman kuluk minözden saktasın. Allah Taalam barыбızdan imanımızды bekem kılıp, içki dünyamızды taza kılsın. Allah Taalam içki dünyamızga tazalık bersin, yüregimizge takvalık bersin. İki el arasına ıntımak bersin. Oşol uruşga men barам, men patriotmun barıp uruşam degen keýbir adamdaň sözüni ugatam, bu hata düşünük. Uruşdun otun küçötbey, balkim biz ölkemizde tınçlyk, birimlik, ıntymak bolusyna jardamçylardan bolалы.